Türkmenistan ýa-ni ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda aýallaryň hak hukuklary barada hasabat berdi. Hasabata görä Türkmenistanda maşgala zorlugynyň we adam ogurlugynyň pedalary üçin döredilen ýöriti telefon liniýasyna 3000den gowrak aýal jaň edipdir. Şol bir wagtda diňe bir iş hasaba alınıpdyr. Bu barada maglumat berýän Türkmenistanyň Kronikasy neşri 10-njy ýylda hasabat bilen Jenewada çykyş eden türkmen resmiýetleriniň bu ýagdaýa düşündürüş berip köpler maslahat kömegi üçin jaň edýärler, jaňlaryň sany hakyky jinayatlaryň sanyny görkezmeýär diýip aýdanlygyny habar berýär. Maglumaty görä şeýlede Türkmenistanyň wekilleri ýurtda aýallaryň ten sowdasy meselesiniň ýeti durmaýanlygyny aýdypdyr. Jenewadaky maslahata gatnaşan adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy toporunyň informasiýa resursy Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä ýurdun wekilleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň aýallar babatyndaky diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça konvensiýa barada beren hasabaty esasan milli kanunlary sitirlemek bilen çäklenipdir we olar özlerine berilen takyk soraglara jogap bermekden saklanypdyr. Hususan da türkmen resmiýetlerinden adam hukuklaryny goraýjy ýananlara garşy repressiýalar baradaky maglumatlary kommentirlemek Türkmenistanyň döwlet edaralarynda aýallaryň geyimlerine, daşky görnüşine degişli ýöriti talaplar we aýallaryň paxta meýdanlarynda mezuri zähmete çekilip çekilmezligi barada soralypdyr. Maslahat alyp barjy meseleniň özenine geçmegi haýyş edip şeýle çykyşlaryň arasyny birnäçe edip böldi. Bilermenler hem has anyk jogap almak üçin öz sowallaryny birnäçe edip gaýtalamaly boldular. Oňaýsy sowallar bolanda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky wekili Atagelde Haljanow söz alyp burdan iş alınıp barylýanlygyny we soralýan ähli maglumatlaryň soň ýazmaça görnüşde berilejekdigini aýtdy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Maglumaty görä Jenewadaky maslahatda türkmen resmiýetlerine berilen soraklaryň biri aýal gyzlary, aýal saglygy we jinsy taýdan geçen keseller barada habarly etmek meselesinde edilýän işlere degişli bolupdyr. Şeýlede SPID boýunça statistika soralypdyr. Bu sowaly türkmen wekilleri biz ýaşlary habarly etmek we jins meselesinde sowat bermek boýunça izgderli çäre görýäris. Olara film görkezýäris we gollanma paýlaýaris diýip jogap beripdir. Emma SPID barada sandary ýene görkezmendir. Sowallaryň ýene biri Türkmenistanda aýallara iş ýerlerinde jinsy taýdan basyş görkezilmegi problemasyna degişli bolupdyr. Bu mesele çynlykka jinayat jogapkärçiligine baryp ýetýär, emma aýallara basyş edilmegi Türkmenistanda hasaba alınmady diýip türkmen resmiýetleri jogap beripdir. Şeýlede Türkmenistanyň wekilleri raýatlaryň daşary ýurtlar bilen durmuş gurmagyna hiç hili päsgelçiliginiň ýoklugyny aýdypdyr. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarnyň daşary ýurtlar bilen durmuş gurmak üçin öz raýatlaryna zerur dokumentler bermäge borçlu we munyň üçin Türkmenistana gitmegin hökman däldigini türkmen resmiýetleri habar beripdir. Türkmenistanyň aýallaryň hak hukuklary barada hasabaty bilen 10-njy ýylda Jenewada çykyş eden resmi toporuna ýurdun bilim ministrliginiň orunbasary Merdan Gowşudow baş tutanlyk edipdir. Delegasiýanyň düzümine Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň hemişelik wekili, prezidentiň ýanyndaky Demokratiýa we Adam hukuklary boýunça institutynyň ýolbaşçysy, aýallar Guramasynyň we käbir ministrlikleriň wekilleri gatnaşypdyr. Emma Türkmenistanyň Adam hukuklary boýunça baş wekili ombudsman Ýazdursun Gurbannazarowa Jenewa barmandyr. Türkmenistan öz taryhynyň ilkinji ombudsmanyna 2017-nji ýylda eýe boldy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň hökümetiniň adam hukuklary ugrunda hyzmatdaşlyga öz taýýarlygyny eglan edýän hem bolsa, iş özünde diňe kanunlary kämilleşdirmek boýunça rekomendasiýalary ýerine ýetirýänligine hem kabul edýän kanunlaryny diňe formal taýdan ulanyp durmuşa geçirmeýänligine ünsü çekerler. Mundan Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serýetleriniň ençemesi Türkmenistanda aýal gyzlaryň häkimetler tarapyndan daşary ýurda goý berilmän uçurdan düşürilmegi, aýallaryň daş keşfine degişli gadagançylyklar şol sanda ýananlaryň uzyn köýnek türkmen balyk giymäge mejbur edilmegi, döwlet edaralarynda işleýän ýananlaryň dinç wagtynda köçe töpürmek, owu hojalygy işlerine çekilmek we resmi dabaralara gatnaşmak ýaly bu wakalar barada ýygyderli habar beripdi.